Entegim, gözde ýaşym. Hiç onu dondur öýtme. Senden uly haýyşym toý etseň maňa aýtma. Birdem rahat ýöreýin. Ağlatmagyn, güleýin. Goý bihabar galaýyn. Toý etseň maňa aýtma. Aýtsaň barman bilmerin. Barsam çydap bilmerin. Asla gaty görmerin. Toý etseň maňa aýtma. Sowgat etdim ömrümi. Gözel ýaşlyk döwrümi ýykyp ýene göwnümi. Toý etseň maňa aýtma. Indi arana çaýyn. Sen kalbyňdan göçeýin. Gowsy barman geçeýin. Toý etseň maňa aýtma. Ýaryň tutsa elleriň, ölerin ýar ölerin. Soň eşitip bilerin. Toý etseň maňa aýtma. İllere bolup gülki. Toýda ağlaryn belki. Söýýän yürekden çünkü. Toý etseň maňa aýtma. Unutjak görme gaty. Hakdan diläp gurbaty, pek süýgümiň hormaty. Toý etseň